Davarda çykyş edenler häzirki wagtda Türkmenistan bilen Türkiýe medeniýetiniň halkara guramasynyň Türksoýuň arasyna halkara medeni gatnaşyklaryň ýygyderli ösürilýändigini ýagtylar. Türkiýe dilli ýurtlaryň halklary gadymy döwürlerden bäri dostlyk gatnaşyklaryny nesillerden nesillere geçirip geldiler. Türksoýa agza ýurtlaryň halklaryny medeniýetleriniň däpleriniň sungatlaryň ýakynygy birleşdirýär. Hyzmatdaşlyk gatnaşyklary anyp berýän ýyllaryň dowamynda Türkmenistanyň türki halklaryň arasyna hyzmatdaşlygyň potolandyrmagyna äwrt uly goşan goşýandygy bu döwletleriň dörejlik işgärleriniň, alimleriniň bilelikdäki tagallalarynyň uly ähmiýeti ýetigi nykdaly. Davrda ilki bilen Türksoy halkara guramasy tarapyndan Türkiýe döwletleriň arasynda eglan edilen Matymul Praga akyllar we şahir diýen tema boýunça düzüme ýazmak ustatlygyny görkezip bäsişikde ýeňçi bolan ýaşara baýraklar goşuldy. Şunu Gazaqstan Respublikasynyň birinji orny Alimjan Dolat, ikinji orny Akerkeşan Tasqyzy, üçünji orny Aýkörkem Turlugazymy nasip boldylar. Gargaz Respublikasynyň birinji orny Aklay Melisowa, ikinji orny Gulbara Soветbekowa we üçünji orny Elzana Mirlanowa eýlediler. Özbegistan Respublikasynyň Şahzoda Bagtiýarowa birinji orny, Nadirjon Rahmetdinow ikinji orny we Madina Togabekowa üçünji orny nasip boldylar. Türkiýe Respublikasynyň birinji orny Betül Dürýe Aktaş, ikinji orny Asuda Kori, üçünji orny Fatma Nur Ögüt eýlediler. Türkmenistanyň Balkyn vilayatynyň Gazlarwayt etrawynyň 4-nji orta mektebiniň 11-nji sinip okuwçysy Gulenam Rahimowa birinji orny, Balkyn vilayatynyň Etreg etrawynyň 3-nji orta mektebiniň 10-njy sinip okuwçysy Mehri Cemal Begjanowa ikinji orny we Mar vilayatynyň Mara şäherindäki 24-nji dekinli ýaşar mektebiniň 11-nji sinip okuwçysy Tumur Aşyrowa 3-nji orny nasip boldylar. Soňra Türkiýe halklaryň beden mirasy we änew medeniýeti adly tema boýunça Türkiýe döwletleriň ýaş suratkeşläriniň arasyna eglan edilen halkara bäsişiňne ýeňçi bolan ýaşaryň atlary eglan edildi. Olar Gazaqstan Respublikasynyň birinji orny nasip bolan Gulnaz Esmagzon kızı, ikinci orny münasip bolan Ayym Usen, üçünji orny münasip bolan Balusa Amantay. Gargaz Respublikasynyň birinji orny Nazik Sadyqbekowa, ikinji orny münasip bolan Elina Kubatowa we üçünji orny münasip bolan Aruki Qırgızbayewa. Özbegistan Respublikasynyň birinji orny münasip bolan Şahrezoda Qurbanowa, ikinji orny münasip bolan Narmina Tulaganowa we üçünji orny münasip bolan Dilnoza Mirkasimowa. Türkiýe Respublikasynyň birinji orny eýlen Sümeyye Nur Erawly, ikinji orny eýlen Hatice Suda Çeçen, üçünji orny eýlen Aybarsjyn hemde Türkmenistanyň birinji orny münasip bolan Mar vilayatynyň Ýolutyn etrawynyň 29-njy orta mektebiniň 10-njy sinip okuwçysy Mehriban Durdumradowa, ikinji orny münasip bolan Sahyjeparov adynaky Arkadaş şäher ýörüýti sunugat mektebiniň nakkaççylyk bölüminiň 1-nji ýyl talibi Gulnawat Anna Nurowa we üçünji orny münasip bolan Balkyn vilayatynyň Balkynawat şäheriniň 19-njy orta mektebiniň 11-nji sinip okuwçysy Beginç Gajaguliýew bäsişikde has tapawutlanyp öňdäki orunlary eýleýän ýaş tekinde suratkeşler hökmünde gezekli gidegine sahna çykdylar hemde münasip bolan bayraklaryna eýe boldylar. Bäsişikde bayrakly orunlary eýe bolan ýeňçiler şeýle ajaýyp pursaty döwrewap ilmli bilimli watan söýji sungatsyr ýaşary terbiýelep ýetişdirmekde alparyan asly ýaşar üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaly gahrman serdarymyza alkyşlaryny beýan edip janlarynyň sag ömürleriniň uzak, ýyl ýurt bähwetli döwletli ýaşarynyň hem ýaşa üstünlikleri beýsenmegini arzu etdiler.